Senden uly ýok diýseler, eselmegin sen. Senden kiçi ýok diýseler, peselmegin sen. Özüň kiçi bolsaň, uly boljak bol, Özüň uly bolsaň, kiçi boljak bol. Sen keçe diýseler, haly boljak bol, Sen haly diýseler, keçe boljak bol. Sen köçe diýseler, ýoda ýaly bol, Sen ýoda diýseler, köçe boljak bol. Hem-ä öz ýaşyňdan uly ýaly bol, Hemem deň-duşuňdan kiçi boljak bol. Özüň serdar bolsaň, daýhan boljak bol, Özüň daýhan bolsaň, serdar ýaly bol. Gerek bolan güni iliňe baş bol, Soň ýene ýer depip, agdar ýaly bol. Öz gysga ýoluňy, ýalňyz ömrüňi Şeýdip ýaşagyn sen, şeýdip ötgün sen. Adam bolmak kyn zat eken-ow. Ýogsa aňsat zatdyr öýdüpmidiň sen?